Xitayda koronavirusdan ýogulanlaryň sany ýene artdy we 425 adama ýetdi. Xitay resmiýetleriniň 4 fevralda aýtmagyna görä bir gece gündizde kesellenleriň ýene 3235-i hasap alınıpdyr. Türkmenistanyň döwlet habar beriş serýislerinde bu sanlar berilmeýär. Global epidemiýanyň dowam edýän wagtynda türkmen häkimetleri ýurtda sanitar epidemiologiýa çäreleriniň puhtalandyrýanlygyny we serhat ýaka giňişliklerde gözegçiligi güýçlendirýänligini ma'lum etdiler. Hemen ähli çäreleriň amala aşyrylýanlygy barada takyk habar bermediler. Şol birakda Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä şoňlar Liwap ýylaýatynda aktiv çäreler gözeýler, hususan da medisina edaralarynyň işgärleri, edara kärhanalaryna aýlanýarlar we demalyş ýollarynyň ýokuşmalary arkaly ýaýrayan kesellerden goranmagyň zerurlygyny duýdurýarlar. Emma olar munyň nähili virusdygyny aýtmaýarlar, grip diýärler. Belki de dowul döremeginden howatyrlanýan bolmaly diýip habarçymyz bellýär. Üstesine bu regionda jemgyýetçilik ýerlerinde arassaçylyk çäreleri güýçlendirilýär. Koronavirus sebäpli Liwabyň bazarlarynda bar zady xlor bilen ýuwýarlar, mekteplerde ýüzärlik tütedýärler. Mektep okuwçylary maskalary dakynyp başladylar. Hususan da 1-nji mektebiň okuwçylaryndan mektebe maskaly gelmek talap edildi diýip Liwapdaky habarçymyz 4 fevralda habar berdi. Onuň sözlerine görä bu ýagdaýda maskalaryň bahasy 5-den 10 manada çenli ýokarlanypdyr. Azatlyň habarçylarynyň we gararsız media serýisleriniň maglumatlaryna görä, Liwap ýylaýatynda Hytaýdan barýan raýatlaryň yerleşdirilýän karantin zonasy yerleşýär. Türkmenabad şäheriniň çetinde ýokunç keseller hassahanasynyň golaýynda çadyr lageriniň döredilenligi 3 fevralda Azatlyk radiosyna ma'lum boldy. Emma bu ýerde saklanýanlaryň sanyny welaýat resmiýetlerinden anyklap bolmady. Şol birakda Azatlyň mardaky habarçysy karantindan öýlerinden goý berilýän adamlaryň hem bardygyny aýdýar. Mardaky studentleri 2 günden öýlerine goý berdiler. Täsirli tanışlary ýa-da garyndaşlary bar bolan adamlar olaryň üstü bilen öz çağlaryny öýlerine alyp gidýärler. Meniň tanışymyň ogly öýüne jaň eden soň ony alyp gaýtdylar diýip habarçymyz 4 fevralda aýtdy. Onuň bellemegine görä karantin zonasyndaky şertler we iýmit yaramaz. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy Aşgabatdan 170 kilometr uzaklykda ýerleşýän Duşak owasynda da karantin zonasynyň bardygyny habar berdi. Onuň sözlerine görä bu ýere 29-njy ýanwarda Hytaýdan gelen 79 ýolagçy 20 günlük karantine iberilipdir. Bu ýerde de şertler agyr bolup, käbirler ýuwunmak üçin öýlerine gaýdýarlar. Käbirleriň ýygynyň geyim we azyk eltýärler diýip habarçymyz bellýär. Edara kärhanalarynda arassaçylyk çärelerini geçirmek boýunça işler Mary welaýatynda hem gözeýilýär. Habarçymyzyň sözlerine görä welaýatyň döwlet edaralarynda we mekteplerinde şuňlar xlor bilen ýuwmak talaby berja edilýär we bu işe işgärler hem okuwçylar çekilýär. Şeýle-de ýerli häkimetler ilaty daşary ýurtlardan getirilen meýweleri ýemekden saklanmagy çagyrýarlar. Bu ýagdaýda ilat virusdan öz başda goranmagy tinanşýar diýip habarçymyz bellýär. Dermanhanalarda dermanlar gymmatlaýar, köçelerde ýüzi maskaly adamlar köpelýär. Liwap vilayatynyň edara kärhanalarynda ýaşy 40-dan aşan erkek işgärleri saçlaryny gara reňke boýamak gadagan edildi. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Liwaply habarçysy saçynyň tebii reňki gara bolan işgärlerden bolsa, onu çal reňke boýamagyň talap edilýändigini aýtdy. Vilayatyň tas ähli etrawyndaky puwdak edaralarynda şol sanda mekteplerde, saglyk saklaýyş bölümlerinde işleýän we saçlarynyň agyny gizlemek üçin gara reňke boýayan raýatlardan saçlaryny tebii reňkine geçirmek berk talap edilýär. Bu talap 1 fevraldan güýçlenip başlady diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlilik şertine söhbetdeş olan habarçy 4 fevralda gurrun berdi. Liwaply büdjet işgärleriniň şol tanda Farab etrawynyň saglyk işgärleriniň we mektep molimleriniň bir näçesi bilen söhbetdeş olan habarçynyň sözüne görä, bu gadançylyk dilden verilen görkezme esasynda talap edilýär. Aýdylşyna görä edara kärhanalaryň ýolbaşçylary munyň sebäplerini Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň saçynyň çağlarmagy bilen düşündirýärler. Edara ýolbaşçylary haçanam bolsa bir gün arkada Liwap vilayatyna sapar edäýse, onuň gatnaşan çärelerini çal saçly adamlar adatdakydan köp gatnaşdyrlar diýerler diýip habarçy anonim şertde söhbetdeş olan Faraply büdjet işgärleriniň biriniň sözüni tistirledi. Liwaply büdjet işgärleri edara ýolbaşçylarynyň özlerinden Berdimuhammedowyň saçynyň doýugun gara reňkde bolan döwründe saçlaryny gara reňke boýamagy indi bolsa, munyň tersini talap edýändigini aýdyp, bu ýagdaýda näýile bolýarlar. Häzirki döwür saçyny gara reňke
reňke boýaýanlar köp. Sebäbi mundan 2 ýyl çemesi ozal edara ýolbaşçylary çal saçly işgärleriň saçlaryny mejburi gara reňke boýatdylar. Adamlar işini ýitirmekden gorkup saçlaryny gara reňke boýadypdylar. Ýöne häzirki wagt işgärleriň saçynyň tebiği reňki gara bolsa-da onu çal reňke boýamak talap edilýär diýip faraply büdjet işgäri aýtdy. Azatlyk radiosu bu gadançylyk we talap şeýlede onuň sebäpleri barada Lewap vilayet we Farap etrap häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi. Şeýle gadançylygyň ýa-da talabyň bardygy barada döwlet medeniýetinde hem maglumat göze ilmeýär. Ýöne ýatlasak 2018-nji ýylyň iýul aýyndan başlap yerli mediada hem de medeniýet serişdelerinde Berdimuhammedow birden çala çalaran gara saçly keşipde çykyş edip başlady. Onun öň ýurdun döwlet eýetçiligindäki köpçüliklerin media serişdelerinde Türkmen prezidenti doýgun gara saçly görkezilýärdi. Soňky 1,5 ýylyň dowamında yerli medeniýetdaky suratlarda hem de video şekillerde Berdimuhammedowyň çala çalaran saçy dolu diýen ýaly çal reňke öwrildi. Berdimuhammedow çala çalaran saçly keşipde çykyş edip başlanandan soňra has takygy 2018-nji ýylyň awgustunda Aşgabatyň ýörite gözellik salonlarynda we erkekler üçin niýetlenen dellekanalarynda erkek müşterileriň saçyny boýamak gadagan edildi. Maglumat üçin aýtsak ýurdun edara kärhanalarynda işleýän erkek adamlardan saçlaryny ösürmek we sakkal goýmak hem indi ençeme ýyl bäri gadagan edilýär. Aşgabatyň döwlet dukanlarynda towuk budunyň gyçylygy saklanyp galýar. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Aşgabatly habarçysy şu günler paýtagtyň Teke badaryndaky döwlet dukanynda daşary ýurtlarda öndürilen towuk budunyň çäkli möçberde satyga goýberilýändigini aýdýar. Teke badardaky dukanda towuk budunyň haçan satyljagy belli däl. Günüň dowamında 3 otu towuk buduny satyga çykarýarlar. Ýöne dukan satyjylary her biri 15 kilogramlyk 3 otu towuk buduny ýygyderli satmaýarlar. Mysal üçin birinji gutu ýerden sagat 10 töwereginde satyga çykarylýar. Aradan 4-5 saat geçenden soňra ikinji ýene şonça wagt ara kesmeden soňra da 3-nji gutu satyga çykarylýar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 4-nji fevralda gürrüň berdi. Aýdylmagyna görä aljylar döwlet dukanlarynda satylýan towuk buduny arzan bahadan satyn almak üçin sagatlap nowata garaşýarlar. Her adama diňe 2 sany towuk budu satylýar. Towuk budu satylyp başlanandan soňra aradan 15-20 minut geçmänke onuň satylyp gutarandygy aýdylýar. Satyjylar towuk budunyň ikinji gutusynyň haçan geljegini bilmeýändiklerini aýdýarlar. 1 kilogramy 10 manatdan bahalanýan towuk buduny nowata duran adamlaryň 10dan gowragy satyn alyp bilýär. 2 sany towuk budu agramyna görä ortaça 16-17 manada deň bolýar diýip habarçy gürrüň berdi. Habarçy Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar we manadyň hümmetiniň pete gaçmagy bilen baglykda ýylat arasynda döwlet dukanlaryndan towuk buduny satyn almagy isleň uludygyny aýdýar. Munyň sebäpleri towuk budunyň hususy sowda nokatlarynda döwlet dukanlary bilen deňeşdireninde tas 2 hisse gymmat bahadan satylmagy bilen baglanşykly. Hususy dukanlarda towuk budunyň 1 kilogramynyň bahasy 18 manatdan bahalanýar. Ýöne habarçy şu ýylyň başyndan bäri döwlet dukanlarynda towuk budunyň juda seýrek duş gelinýän haryda öwrilendigini aýdyp, onuň satuwda tapdyrmaýandygyny belleýär. Türkmenistanda 3 ýyla golay wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýurdun velayetlerindäki hem de paýtaxt Aşgabatdaky döwlet dukanlarynda un, çörek, şeker, ösümlik ýagy we towuk budu ýaly azyk haritlarynyň gyçylygy dowam edýär. Hususy sowda nokatlarynda azyk we senat önümleriniň bahalary döwlet nyrhlary bilen deňeşdireninde gymmatlygynda galýan mahaly ýurdun döwlet dukanlarynyň öňünde ýygy-ýygydan uly nowatlar döreýär. Täze ýyl bayramynyň öňü sirasynda 24-nji dekabrda Mary welaýatynyň Mary şäheriniň Kemine köçesiniň ugrundaky döwlet dukanynda adam başyna çäkli möçberde towuk budu satyldy. Şonda 50den gowrak adamyň towuk buduny satyn almak üçin ençeme saat nowata garaşandygyny Azatlyk radiosynyň habarçysy Marydan habar berdi.